Türkmenistan Devlet Seferçilik Akademiyasının Sunotörüş Kafedrasının muallimi Ceren Baltayeva. Onga şunku Türkmenistan Seferçilik Sergiler Müdürlüğü ve şekillendir sunotu merkezinde Türkmenistan Devlet Seferçilik Akademiyasının Dakkaşlık Kafedrasının muallimleri Qarasılığımdın 33 yıllığı münasibetli tergi açtılar şu tergin esası mazmunu Qarasılığımdın hem de vatanımızın ovadanlığını renklerde görkezmek. Şu tergide görkezden işlerde esasen Mahtumul Pırağı'nın Sığriyet dünyası şeyler hep ümitsizliği bilen bağlanışıklı olan bir neçe temalı eserler. Bundan başka da bu sergide bizim vatanımızın gözelliklerini her bir suretkeşin öz boluşlu tesirli yol arkalı bilen aşıklanıp bilendiğini hem görüp bilen ayretin hem şu serginin açılışında Türkmenistan Suretkeşler Birleşiği tarafından Türkmenistan'ın suretkeşlerinin dünya yurtlarına katnaşıp sol yerde hem bir neçe hürmet katları münasip olunduğunu bize öğrendirdi. Çünkü bizim suretkeşlerimiz vatanımızın gözelliğini, tarihini, tabiatını dine bir Türkmenistan'ın çağında değerli isim daşarı yurtlarda hem yeniden bahsettiler. Umuman bu sergide biz Türkmenistan Devlet Seferçilik Akademiyasının Nakkaşlık Kafedrasının muallimlerinin önceli zahmet çekýändigi, her yıl täze eserleri bilen şu yerdäki sergiler zalını bedäp sentyabr aýyny, ýagny Garaşlyk bayramy geçirilýän aýyna täze eserler bilen gatnaşýandygyny hem görüp bilýär. Bursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyda Türkmen sunutyny ösdürmäge, onu dünýä ýaýmagy mümkinçilikleri döredip berýänligi üçin çuňur sag bolsun aýtýar. O Gahrman Arkadamydyň, Arkadagly Gahrman Serdarymydyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ähli ýylyt bähwitli tutýan tutumly işleri emiside rowaslyklary ber. Edilişler, mehriban atanışlar, bugün kunde bizim sergiler müdürlüğümüzde, sergiler zalımızda bir acayip sergi urnaly, yani Türkmenistan Devlet Seferçilik Akademiyasının Nakkaşçylyk Kafedrasynyň bir agdyr muallimler topary bilen bilelikde watanymyzyň wasby renkleriň owazyna atly bir acayip sergini Garaşlylygymyzyň 33 ýyllyk toýuny bagyşlap halka götüretdiler. Şeýle bir acayip sergide ýaşlarymyz näşe ustatlyk ýol bilen beýan eden öz işlerini Halipa şäherlik ýoluny esaslanan niwen biz aýdyp biler. Sebebi her bir ilim alýan, bilim alýan talip ýaşlarymyz öz muallimleriň ýolundan öğrenýär. Muallimleriň eden işlerini, ýerine ýetiren işlerini bir görenlerini şolaryň kalbyna da duyuljak, şolaryň kalbyna da dörejek täze eserler döretmek. Ýurdun wasby, onun Türkmen millilige ýykyn edişleri, şeýle de taryha hormat goýuşlary, taryhy şunyň ödüşi bilen, özgörçligi bilen, öňe gidişlik bilen bir faollaşdyrylyp janlandyrylyşy, talipleri uly mektep, uly ýol bolup durýar. Hakykatdan mene şuň kunny bizim suretkeşlerimiz özüniň kalbynaky ajaýyp renkleri, ajaýyp duýgulary, Türkmen millilige bolan garaýşlaryny, renkleriň faollaşy bilen bir näçe işleri döretmäne çalışýarlar. Şu suretkeşleriň döreden her bir işlerini derinde de näştaýda görmek bolýar. Halipa şäherlik ýoluny esaslanan tariha sersalynan millilige ýa bolmasa käbir suretkeşler akademiski işleri ýerine ýetirýän bolsa käbir suretkeşler özüniň bir dörüjülük ýoly bilen öz dilini tapyp özüniň şol sungaty bolan garaýşyny aýretin öwüşligini beýan edenligini şu eserlerde görmek bolýar. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, görüşüňiz ýaly hakykatdan hem suretkeşleriň kalbyny watana bolan söýgi, bir ata-babalaryna bolan söýgi, tarihi bolan söýgi, şuňa bolan söýgi, şu edilýän eserlerde, döredilen eserlerde görmek bolýar. Şeýle mümkinçilikleri bugün kunde Gahrman Arkadagymyz, Arkadagly Gahrman Serdarymyz ýaşlarymyzyň
bilimli, ilmli bolmagy. Her bir suratkeşiň özüniň alyp barýan işlerini rowaşlyk kazanmak üçin bugün kunna arzularyň hasyl bolýan ülkesinde ähli döredilýän mümkinçiliklerden suratkeşlerim giňden peýdalanýanlygy ene şu taýda görmek bolar, prototyp peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyň canlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, alyp barýan her bir ýyly bähwetli işlerini rowaşlyk ýar bolmagyny arzu edýär.